Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 20-nji maýy, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyna Gurbanuly Berdimuhammedow gözden ýetenden soň ýene-de döwlet mediasynyň üns merkezinde diýen at bilen çap edilen habarmaz iň köp okulanlaryň başyny çekýär. Ikinji orunda Gurbanuly Berdimuhammedow nirede diýen at bilen çap edilen makalamyzdyr. Bu makala geçen hepde iň köp okulanlaryň başyny çekipdi. Aşgabatda olan yol hadisasynda 7 adam öldü. Türkmenawatda raýatlaryň giýjek hereketlerine gözegçilik güýçlendi. Konstitusiýa we Baýdak gününiň öňünden ýasama tomoşalar ýalgy edilýär diýen at bilen çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemini Türkmenistanyň teatr bolçulugyny tomoşaçy gytçylygy baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Azatlygyň habarçylary bilen pikirini paýlaşan ýaşaýjylar türkmen teatrlaryna goýulan oýunlaryň tomoşaçy meselesiniň gaty gözleýini görnýändigini gurrun berýärler. Türkmen hökümetiniň soňky ýyllarda medeni maksatly desgalary, şol sany teatr binalaryna harçlan uly döwlet teristleriniň fonuny teatrlarda goýulan oýunlaryň tomoşaçy çekişi, biletleriň satylşy, sahna çykarylýan täze serleriň aýratynlyklary ýa-da artistleriň döredýän täze keşiplerini teatr tanqytçylarynyň, tomoşaçylaryň berýän bahalary baradaky maglumatlar doly el ýeterli bolman soň teatr bilen tomoşaçynyň arasyndaky açyklygyň ýyl-ýyldan giňemeginiň sebäplerini düşünmek dogrusu kyn. Käbirleri muny ilatyň aşy garyp düşmegi, sungaty spektakllary eliniň ýetmezligi bilen düşünürse, beýlekileri sahna çykarylýan eserleriň tematik çäkkilligi, döwlet gözegçiligining aşy berkidilmegi, üstesine teatr wagtynyň juda gowşak bolmagy bilen baglanşdyrýar. Azatlyk bu mesele pikirlerini aýdan dürli adamlaryň, ýaşaýjylaryň, synçylaryň, sunga tünermeniň gözi bilen seretmäge çalyşdy. Balkan vilayatynyň Beýik Saparmurat Türkmenbaşy adyndaky döwlet drama teatry tomoşaçy meselesini gaty garyp düşüpdir diýip hepde ýagyna 500 tomoşaçy ýerleşýän teatr binasyny baryp gören ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Oyun goýan adamlara sahnada öz rollaryny ýerine ýetiren aktyorlara konsert programmasyny dödüp aýdym saat bilen tomoşaçylara hyzmat edýän bagysy adamlara gaty haýpym geldi. Sebäbi tomoşaçylaryň adamlary barmak basyp sanaýmaly diýip radionyň söhbetde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, teatr binasy ören giň, köşk ýaly. Aktyorlar hem erbet oynamaýar. Aýdym saatlar hem dinlese boljak. Ýöne uluzar boş tomoşaçy ýok. Balkanawat şäherinde 2006-njy ýylyň oktýabrynda açylan teatr binasyny Türkmen medeniýetiniň maglumatyna görä, döredjilik işgärleri üçin ähli şert döredilen sahna giň we öz boluşly tomoşa zaly, foye, diwarlar Türkmen halkyna mahsus özüne çekiji milli heňleri bilen bedelen. Radio bilen söhbetde bolan ýaşaýjylaryň biri bu teatryň guruluşy üçin Balkan vilayatynyň 1 ýyllyk büdjetiniň möçberini pul harçlananyny öňe sürdi. Emma medeniýetde teatryň guruluşyna harçlanan teriste barada anyk maglumatlar tapmak başartmady. Medeniýet habarlaryny anyklaşdyrylman aýdylmagyna görä, gurrun edilýän teatrda tejribeler artistleriň uly topary rahmet çekýär. Olar ýaş artistler bilen öz tejribelerini paýlaşýar. Teatrda sahnalaşdyrylýan oýunlarda ýaş artistleriň canlandyrýan keşipleriniň ýatda galyjy çykmagy we tomoşaçylar tarapyndan gyzgyn garşylanmagy teatrda halipaçylyk, şägirtlik gatnaşyklarynyň göwnüjay ýola goýulanlygyna güwäk etýär diýip
bu teatrın öwgüsini ýetiren habarlaryň birini aýdylýar. Türkmen teatrlar saýtynyň maglumatyna görä, gurrun edilýän teatrın rejissöri Galanarov ýurt garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna gawat Gurbanuly Berdimuhammedowyň Mertler Watan Beýgel diýer atly kitap esasynda mukaddesdir bu watannyň taryhy dramany sahnalaşdyryp tomoşaçylara hödürledi. Ýöne bu dramanyň ne derejede meýletin ýa mejburi tomoşaçy ekenligi anyklaşdyrylmaýar. Ýyllaryň tejribesine görä Türkmenistanly teatrlaryň tomoşaçy garyplygy Sowet döwründen bäri uly mesele bolmagyna galýar. Ýöne öň türkmen artistleri il içinde has giňden tanylýardy, bilinýärdi. Indi olaryň beýle meşhurlugy galmat diýip synçylar berýär. Soňky ýyllarda bolsa ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy, zähmet migrasiýasynyň ösmegi, dörejilik erkinliginiň has kysylmagy netijesinde bu mesele has ýitileşene çalym edýär. Teatrın aktyorlary, rejissörleri öz goýan oýunlaryny tomoşaçy çekmek üçin bazarlara, sowda dukanlaryna aýlanyp reklama paýlap teatr tomoşaçy gözleýärler. Bu teatr häzirki ýagdaýynda her hepde de oýun görmäge gelýän 10-20 tomoşaçy bilen binanyň içinde harçlanýan elektrik togynyň tölegini hem töläp bilmeýär diýip anonimlik şertini gürleşen hünärmen Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Bahaları 5-7 manat aralygynda satylýan biletler alyp bu sewitde oýun konsert görmäge gelýän adam juda azylt diýip o sözüniň üstüne ýetirdi. Aýry-aýrylykda gürleşen ýerli synçylaryň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä diňe teatrlar däl, ýurdun çar künjegine gurulany we ulanmaga berilen medeni maksatly binalaryň ählisi, türkmeniň ak öý binalary, ruhyýet köşkleri, kitapxanalar köplenç boş durýar. Türkmenistanda gurulan medeniýet köşkleri triýekkeş ataýaly peýda getirmekden geçen halka goşmaça ýük bolýar diýip radionyň ýene bir söhbetdeşi özüni yerli telekeçi diýip tanadan raýat aýtdy. Onuň pikirçe bu binalara döwletiň we halkyň ummasyz kän altyn puly harçlanýar. Mysal üçin Balkanabat teatryň guruluşyna harçlanan serişde her birine 10.000 sany iri şahly mal bolan 15 sany mal fermasyny gurup olaryň her birine adynyň 150 adamlyk iş ornuny döredip bolardy. Ýa bolmasa ol pullary her biri 3 hektar meýdan tutýan döwrüwap biledişxanalaryň 30 sanyny gurup ýokary hasy öndürjek adamlara berseler, hem onlarça adam iş ornaçylardy, hem öndürilýän eksport edip boljak öňüm köpeler diýip söhbetleşmez öz pikirini telekeçiniň nokdaý nazaryndan düşündirdi. Yerli hünärmen sunugatyň teatrlaryň aýdym sallaryň peýdasyny ýa gymmatyny mal fermasynyň ýa-da ýyldızxanalaryň getirjek peýdasy bilen deňeşdirmegiň dogry bolmajakdygyny aýtdy. Onuň pikirçe adamlara ýaşlykdan we soňra düýüpli töwereklüýün medeni düşünje bermeli. Edebiýat, sunugat, aýdymsaz, surat, senetçilik sapaklaryny ilki mektepde gowy öwretmeli, döredijiligi höwes döretmeli. Soň uly adamlar üçin ýaşaýan ýerleriniň golaýyny metbuatda uly iş alyp barmaly. Munyň üçin söhbetdeş bolan hünärmeniň pikirçe häzirki ýagdaýda hem edip boljak ýöne ýyllar boýy edilmeýän işler bar. Mysal üçin meşhur artistlary, bagşy sadanlary, ýazyjy şahylary, şortolary sewitderdäki teatrlara türkmeniň ak öýü binalaryna çagyryp şäher adamlarynyň medeni dinç almaga barha kän ýykyn etmegini gazanyp bolardy. Egerde Medeniýet Ministrligi halk artistlaryny welaýatlara aýlanyp konsert bermäge borç etse, paýtagat teatrlar öz täze sahnalaşdyran oýunlary bilen welaýatlara aýlansa, tomoşaçylar olary görmäge geler diýip adynyň aýdylmadylygy şertine gürleşen hünärmen aýtdy. Metbuatda, teleradio gepleşiklerine we gazet jurnallarda teatrlardaky oýunlary reklama etmegi guramaly. Medeniýet Ministrliginiň häzirki iş programmasy bilen teatrlaryň öz çykdyjylaryny ýapmagy hem mümkin näl. Gazanç etmek beýlede dursun diýip teatr hünärmeni gurrungyny dowam etdirdi. Diňe paýtagatdaky teatrlar däl, welaýatlardaky teatrlar hem öz işlerini üýtgedip gurmaly. Eger olar halkyň gowy görýän bagşy sadanlaryny, daşary ýurtdyň meşhur bagşylary çagyryp wagtaly konsert gurnasalar, meşhur adamlar bilen duşup geçirseler, öz täze oýunlaryny beýlik sewitler ekdip görkezseler, ziýanyna işlemän girdijili işläp bilermiki diýerni ol aýtdy. Ýöne bu meseleniň daşyndan görnüsi ýaly ýeňil çözüldüniň ýokdugyny türkmen teatrynyň we kinosynyň sol sanda edebiýatynyň we metbuatynyň il içinde bir eýem awraýdan gaçandygyny, muňa döwlet başyndakylaryň öýrän dar düşünjesiniň sebäp bolandygyny aýdýanlar hem bar. Synçylaryň käbiriniň pikirçe adamlar türkmençe bir oýun kino görenlerinden ýa-da aýdym saz dinlänlerinden gowy düşünmeseler hem daşary ýurtlaryň döredijlik toporlarynyň dünýä ýaýran eserlerini görenlerini gowy görýärler. Radionyň başga bir söhbetdeşiniň pikirçe türkmen telewizionyasynda täzil bayramçylygyna gawat taýýarlanylýan gepleşikler, filmler, ýaşky Murat Moğlu dagynyň gatnaşmagynda efire berilýän videolar adamlarda belli bir derejede gyzyklanma döredýär.
Şeýle-de ol merkezde, ýagny Aşgabatda adamlar teatrlarda goýulan spektakllary görmäge belki meýletin gidýändir. Emma welaýatlarda adamlar oýun görmäge mezbur edilýär diýdi. Emma biraz öň 70 ýaşyny belläp, uly zalda barmak çommaldyp tanaýmaly adama konsert beren tanamal aýdymçynyň açyk boýun almagyna görä, Aşgabatda hem garaşylan dinleýiji ýa görüji köpçüligi ýok. Azatlyk mundan öňki ýyllarda hem büdjet edaralarynyň işgärlerinden, taliplerden, okuwçylardan pul çöpläp, teatr zallarynyň dolduruljak bolunuşy hakynda maglumat beripdi. Mekteplere gelip çağılary oýunlaryny görkezjek bolan artistler hem bar. Emma çağılaryň köpüsi olaryň getirýän spektaklaryny görmek islemeýär. Her sapar oýun üçin çağılardan 5 manatdan pul ýygnaýarlar. Muňa enatalaryň hemmesi razy bolmaýar diýip mektepde 3 sagat okuyan ine aýtdy. Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeşip bolan balkanly ýaşaýjylaryň aýry-aýrylykda aýtmaklaryna görä, bu sebitiň ilatynyň arasynda iň köp görülen kinolar türk seriallary bolup, ikinji orunda Günorta Koreýede öndürilen kinolar durýar. Türk we Kore kinolaryny ähli ýaşdaky adamlar görýär. Mektep okuwçylarynyň arasynda hem şu iki ýurdun kinolaryny görýänler köpeldi diýip radionuň söhbetdeşleri aýdýar. Türkmen teatrlarynda goýulan oýunlaryň we Türkmenistanda öndürilen kinolaryň adamlary özünden gaçyrmagynyň esasy sebäbi olaryň siýasat bilen zor aýakdan garşdyrylmagy diýip ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Yerli edebiýat mugallymy mekteplerde edebi kruzoklaryň işleýändigini we edebiýat bilen gyzyklanýan çağılaryň olara gatnaşýandygyny gurrun berdi. Mekteplerde edebiýat akşamlary gurnalýar we çağılar öz aralarynda çeper okuýuş ýarışlaryny geçirýärler. Bu ýarışlarda Mahtumly Pragy ýaly geçen asyrlarda ýaşap geçen şahirlarymyzyň eserleri ulanylýar. Ýöne mugallimleriň buýurmagy bilen çağılar Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazan kitaplaryny hem ulanmaly bolýarlar. Has dogrusy geçirilen ýarışlarda Berdimuhammedowlary övmek sert bolup durýar. Olary övmeseň, bu seniň uly kimçiligiň hasaplanýar diýip, mektepde okuyan ogly edebiýat kruzogyna gatnaşan ene radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Edebiýat mugallymynyň sözlerine görä, edebiýat kruzogyna gatnaşan okuwçylaryň arasynda daşary ýurt ýazyjylarynyň eserleri bilen gyzyklanýan barha köpelýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, siz Türkmenistanyň teatr bolçulugyny, tomoşaçy gytçylygy diýen temadan taýýarlan söhbetimizi dinleýärsiňiz. Türk ýazgylarynyň, rus ýazgylarynyň, ingliz ýazgylarynyň eserleri bilen köp gyzyklanýarlar. Türkmen ýazgylary bilen hem gyzyklanýanlar bar. Soňky döwürde ýaşlarda Kerim Haliýnyň duýan goşgulary gyzyklanma döredýär. Ýöne soňky şairlaryň dörejiligini garanyna Gadymy şahirlerimizin miras galyran eserlerini has gowy görýärler. Olardan maň çykyrmagy halayan ýaşlarymyz känip radionuň söhbetdeş aýtdy. Habarçymyzyň gurrundaş bolan adamlarynyň bir näçesi ady belli daşary ýurt ýazgylarynyň, dramaturglarynyň eserleriniň türkmen diline ýeterlik derejede terjime edilmeýändigini, dünýä belli ýazgylaryň ingliz, türk, rus dillerine kitaplary kitap dukanlaryna getirilip el ýeterli wagtdan satylsa, olar aljak we okujak adamyň az bolmajakdygyny aýtdylar. Azatlyk bilen aýry-aýrylykda söhbetdeş bolan ýaşly adamlar has öňki ýyllarda düşürilen türkmen kinolarynyň has manyly bolanyny, soň kinolaryň ýeňil ýa ýugun görünýändigini aýtdylar. Olarlar kinolarda ol ýa-da beýle krollar bilen at çykan adamlar ýyl içinde giňden tanalardy. Emma soňky artistlaryň köpüsi tanalanok. Diňe sungat bilen iş alşýan adamlar tanaýan bolmasa diýip habarçy bilen söhbetdeş bolan raýat aýtdy. Bu pikir bilen anonimlik şertinde urlaşan hünärmen hem alalaşdy. Metdugatda edebiýat, sungat wekiller hakynda gepleşikler berilýär. Ýöne olar bilen gyzyklanýan adam az. Sebäbi soňky ýyllar köp adam türk ýa-da rus telewizionyny seredýär diýip olaýtdy. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň soňky 10 ýyllyklarda döwlet tarapyndan berilýän at derejeleri, orden medallary munasip bolan dörejilik adamlarynyň sanynyň Sowet ýyllaryna garanyna ençemesi köpelenini gaýdylýar. Synçylaryň köpüsiniň pikirçe bu kiýilik hökümet syýlaglaryna munasip bolýan adamlar esasan gülalagullyk wagtçylygyna gatnaşýarlar we öz eserleriniň hakyky kagramyny ýa çeperjilik derejesine gözlemýärler. Ýurtda edebi tankydyň, sungat we metdugat tankydynyň öňüne basylan berk begot ýüllüý ömrü gysga eserleriň köpelmegine getirdi.
çäji harpykdan saylamaga kömek etjek tankydy pikirler, synlar bolmasa türkmen edebiýatynyň we sunugatynyň gelejegini gödöňüne getirmek kıyınlayıp yerli hünärmen adatlygyň habarçysyna aýtdy. Bu pikir bilen Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harlyk hem alalaşýar. Şeýle de ýazgy türkmen dörejileriniň köni Sowet çemeleşmelerinden çykmarlygyny, dünýäniň has adat ýurtlarynyň dörejilik wekilleriniň işlerinden nusgalmaga çalışmalygyny belledi. Ol Türkmenistanyna golaýdy. 1941-45-nji ýyllarda bolan uruşyň tamamlanmagynyň 78 ýyllygyna gabat halka ýetirilen Daragyt filminden söz açyp Medduat habaryndan görnüşine görä onu hiç ýyly täze çemeleşmäniň ýokdugyny, Ukrainada barýan uruşyň fonunu bu tema has süýpli, has täze gözlen garalan bolsa gowy boljakdygyny aýtdy. Geçen watançylyk urşu barada aýdylanna inni onu bir neme başgaçyrak seretmeli. Sebäbi häzir şol urşy faşizmi ýeňmek ýa-da bir adamzadyň üstüne iýnen howpy gaýtarmak däl, eýsem beýik ýeňiş diýip bayram edýärler. Şol urşu bizim garaýşymyzy bir neme ütgötmeli. Sebäbi häzirki barýan ýagdaýlar, aýratynam Ukraina bilen Russiýanyň arasynda barýan çakmyşyk, Russiýanyň basbalçylykly urşy bize şu temalara bir neme başgaça seretmäni şert döretdi, mümkinçilik döretdi. Şonuň üçin uruş temasyna inip başgaça has şuň aralaşmaly. Öňküler ýaly ýöne urra geçen uruşda biz ýeňdik, gahrmançylyk görkezdik diýeniň ýeterlik däl. Eýsem şol urşy kim milletiň başyndan iýindirýär? Kim milleti şol uruşda cepa çekmäni, şol uruşda gyrylmaga mezbur edýär. Ine şol şertler barada, şol ýagdaýlar barada düýplerek aýdylsa gowy boljak. Ýogsa ol aýdylýanlar beýik ýeňiş diýil ýani. Dine öňküni gaýtalamak bolýar. Elbette bir ýazgy Hudaýberdi Harlykyň pikiri. Türkmenistanyň döwlet ýetçiligindäki Medduatynyň ýazmagyna görä, Ogulhan adyndaky Türkmen film birleşiginiň täze filmi täsirli we yüreklere ýakyn çykdy. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu mesele, ýagny Türkmenistanyň teatr bolçulugyny tomoşaçy gytçylygy we türkmen kinolarynyň köneçilik, ýöntemlik barada size nähili pikir garaýşlar bar. Bize bu arada ýazyp-da, telefon edip-de aýdyp bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini 14-nji maýda Türkiýede geçirilen prezident we parlament saýlawlary bilen baglykda türkmenler we syýasy medeniýet, saýlamak we saýlanmak hukuklary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Elbetde Türkiýe Türkmenistana garanyna has demokratik ýurt. Ýöne ol ýerde hem barhaken awtoritarizma ýakyn edýän, müňler çadamyň türmäge basylmagyny, 100 müňler çadamyň ýurtdan gitmegine sebäp bolmakda we korrupsiýada aýplanýan prezidentiň Medduaty gödöwçilik edýänini gaýdylýar. Emma iş gözläp Türkiýe gelen we bu ýurtdaky syýasy durmuşy has ýakyndan seretmäge mümkinçilik alan türkmenistanlylar adatlyk bilen söhbetdeşlikde özleriniň saýlaw kampaniýasy näme, syýasy partiýa näme, bäýatleşikli saýlaw näme, bu zatlary diňe Türkiýede görüp gözleriniň açylanlygyny görüňärler. Bu arada Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Merdan bilen telefon arkaly geçiren söhbetdeşligimizi dinläp Türkmenistanyny saýlaw, syýasy partiýalar, adam hukuklary we Türkiýeden öwrenip boljak tejribeler barada sizi hem öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Merdan Türkiýedäki saýlawlar barada, saýlaw kampaniýasy, saýlawyň geçişi barada türkmen hökmüni, aktivist hökmüni özüňde galan täsirler paýlaşsaň diýip Adatlyk radiosundan jaň edýäris. Saýlaw hakynda men şonky aýdyp berýän. Biz Türkmenistanlylar saýlawyň nämeligini daşary ýurtlarda gördük. Syýasy partiýalardyr, kandidatlardyr, dalaşkärlerdir, siyasi mitinglerdir. Bu zatlary Türkmenistanlylar kendi daşarda gördü. Yani özüňiz bilýäsiňiz, Türkmenistan içinde ne miting bar, dalaşkärleriň biografiýasynyň zor bilýär Türkmenistanlylar. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyny umuman saýlawa gazaklanmady pes görünýär. Şu meselede nähili ilatyň Türkiýede saýlawa gazaklanmasyna nähili baha berýärsiňiz?
Türkiye'de medyanın üstünde dalaşgerler ya da siyasi partiyalar özünün etçek zatlarını gelecekte medyanın üstüyle görkezlerler. Ama bizim Türkmenistan'da medyanın üstüyle dine bir adamı görkezlerler. Bir dalaşgeri görkezlerler. Dine şoňuyla gitlerler. Başka dalaşgerlerin kim nämeligi biografiyası hiç tadı yok. Yani bir siyasi hareketlilik yok. Onu metduat adatlygy saýlawlar meselesinde, dürli pikirlerin çykmagy meselesinde, ilatyň saýlawlara gatnaşmak hukugyny ulanmak meselesinde, saýlanmak meselesinde metduat adatlygy uly rol oýnaýar. Türkmenistanyň bilen deňeşdirende Türkiýede şeýlemi? Edil. Türkiye'de bir şahsiyet isteni dokumentasyonlarında orlar bir siyasi parti açıp bilýär ve öz siyasi propagandasını etçek işlerine ve halktan goldow alıp bilýär. Türkmenistan'da siyasi parti açsanız açacak diyenler hem oldu vatandaşlarımız. Olara cezalandırýarlar mı näme diýen türmäge bastılar da. Türkmenistan'da da metduat adatlygy kanun boýunça teoriýada metduat adatlygy adamdan mitini etmek, bileleşmek adatlygy, şoň bilen birlikde siyasi partiler gurmak adatlygy. Eýsem Türkmenistan'da näme üçin Türkiýedäki ýaly şu adatlyklar, şu hukuklar işlemýär sizin pikirinizçe? Menin pikirimçe konstitusiyon tarafından, kanun tarafından seyretsek hem mezada mümkünçilik verilen miting etmene de siyasi parti kurmana da. Yöne menin pikirimçe şu vatkı Türkmenistan Demokratik Partisi mi diye näme diye şu vatkı rejim buna mümkünçilik veren ok. Yani halkın saylaw näme miting näme bu zatlardan habary bolmasın. Dine bilimsizleştirmek demek. Yani siyasi hareketler hiçbirine halkı koşmamak. Merdan, indi pikirňizi aýtsaňyz da Türkiýe şuňky siyasi derejesine ýa-da demokratik derejesine aňsatlyk bilen gelen röýdýärsiňizmi? Ol ýerde hem Türkmenistanyň ýaly ýagdaýlar öň bolup durmy ýa bolmandyrmy? Şu meseleler bilen gyzyklandyňyzmy? Gyzyklandım. Türkiýede de Türkiýe kurtuluşyny alandan soň Atatürk'ten soň Atatürk'ün partisi bir 30 ýyllardaky bolan bir partiýaly döneme geçikdirler. Bir parti diňe. Doğru. Ondan soň halk bu siyasi hareketlilige gatnaşyp, siyasi pikirlere golda berip köp partiýaly sistema geçilip gidilipdir. Yani halk biraz bir oýanyşyk görkezipdir. Siyasi tarapyndan, siyasi hareketlilikden. Indi halkyň muňal rol oýnamagyna näme sebäp bolupdyr? Türkiýanyň intelligensiýasynyň ösmegimi ýa başga bir zatlarmy ýa oň Ýewropa bilen gatnaşykda bolmagymy näme sebäp bolupdyr halkyň şuňal aktivleşmegine ýa daşary ýurtlara çykan Ýewropa ýurtlaryny gören türkleriň köp bolmagymy? Siziň pikiриňizçe Türkiýanyň şuňal demokratik ilerlemesine näme itergi beripdir? Türk halkynyň demokratik pikirlenişiniň güýçlenmegine näme itergi beripdir siziň pikiриňizçe? Men pikirimçe o döwürlerde daşary ýurtlara giden Türkiýe watandaşlary özüniň ýurdun Türkiýedäki sistema bilen daşardaky sistemany deňeşdiripdirler. Yani daşary ýurtda demokratiýa bar, näme üçin biziň ýurdumyzda ýok diýip wasamdan şundan gelip çykypdyr. Doğru. Türkmenler emine soňky 30 ýylda daşary ýurtlara köp çykdylar. Näme üçin daşary ýurtlara çykan türkmenleriň şeýle köpligini Türkmenistanyň pikir düşünjekän üýtgemýär siziň pikiriňizçe? Şuň sebebi näme? Men pikirimçe biraz bir halkda gorku bar. Onu hemmekimen bile medyanın kısıtlanması. Eğer men düşünýän ki Türkmenistan'da da biraz bir internet ulgama, biraz bir gowu işlese, adamlar bir öz siyasi meseleler ya da diýeli belgesel meselesi ya da bir bilim saýdan bir zatlar görüp, araşdyryp bilerlerdi. Ama şu internetin kısıtlanmanyň sebebi, köp sebebi şu adamların bilim derejesiniň ösmemezligi. Indi siz Türkiýeden şu bäsleşlen biri barada tankydy pikirlerini, aýdyşlaryny hem gördüňiz. Şu medeniýetden näme öwrendiňiz, näme netije çykardyňyz? Sebebi siyasi pikir, garşylykly pikir aýtmak hukugy bar. Her bir adamyň pikirini aýtmak hukugy bar. Şoň bilen birlikde de başga ýerlerini kemsitmek ýa-da maskaralamak ýa-da anyk bolmadyk faktlary ýaýratmak kanun esasynda ýazgyrlýar. Şu ýagdaýda türk siýasatçylarynyň kampaniýa alyp barışlaryna ýa beýleki jurnalistleriň ýagdaýlary, wakalary beýan edişinde nähili medeniýet gördüňiz? Türkmenistanlylar näme öwrenip biler şu Türkiýedäki demokratik medeniýetden? Birinci bilen siyasi syýlanyşyk diýip bir zat bar. Şonu öwrenip biler. Mesela dalaşgärler bir-birine terbiýeli şekilde bir-birlerine tankytlaýarlar. Bir siyasi dalaşgäriň üstünden yalan maglumatlar ýa-da video zapyslar edilip nemedildi. Edil şu saýlawda boldy. Mesela bilýän bolsaňyz Muharrem İnce diýip bir dalaşgäri bardy. Şoň üstünden
näçe sany töhmetler edildi. Montaj edildi. Bolmadyk videolar yayınlandy. Garalama kampaniyasy edildi. Emma Turkiyada döwlet bir zat bolan üçin şu siyasatçının hak hukuklaryny we saýlaw kodeksini goramak üçin soňa atylan montajlar, hapalyklary şu eden adamlary hemmesini şu wagt tutup gözüne astynda tutulupdy hemmesi. Ýa-ni jogapkärçiligi çekilýär derňeli da töhmet atan adamlar şeýlemi? O. Yani töhmet atmak, bir adam kemsitmek, şahsyny kemsitmek, siyasi görüşini kemsitmek ýaly zatlar garalama propagandasy edenler bu gözüne astynda tutulupdy. Yani bunun bir tarapy döwletiň bolmagy da. Diňe siyasi partiýanyň da, siyasi partiýalaryň ýa-da bir kimin döwlet kimin elinde bolsa oňa seredilen döwletiň güýçlü bolanlygy. Döwletiň güýçlü bolanlygy şoň bilen birlikde de belki suwutlaryň, kadiýetleriň garaşsyzlygy bilen baglydyr belki bu ýagdaý. O, edil şeýle. Onlar sizin pikiriňizçe demokratiýanyň işleme üçin ýa-da kanunlaryň işleme üçin suwutlaryň, kadylaryň ýa-da kadiýetleriň garaşsyz bolmagy hem möhümdä. Türkiýede şu mesele möhüm rol oýnaýar, şeýlemi? Yo, edil şeýle. Suwdia, kadiýet, adwokatlar hemmesi garaşsyz bir şekilde iş alyp baryp bilýär. Indi görýänsiňiz, şu beýleki ýurtlarda, Ýewropa ýurtlaryna aklawçylar öz müşterilerini gorap, ol siyasi tarapdan ýydarlanýan bolsun, beýleki tarapdan ýydarlanýan bolsun, öz müşterilerini gorap, metduata maglumat berýärler. Şoň bilen birlikde de kanunyň işleýän ýurtlaryna ol ýa-da beýlek günäde ýalňyş aýplanan, günäkärlenen adam soňra türme wasylandan soňam ýa-da onlar çöýül türmede oturandan soňam aklanyp azatlyga çykyp bilýär. Şoň ýalňyş türme basylanlygy aýdylýar. Emma Türkmenistanyň şertlerinde soňky 30 ýylda aklanyp türmeden çykan adamyň ýokdugy aýdylýar. Ýa-da beýle habarlar bolmaýar. Hökmen tutulan adamyň bir güne bilen türme basylýanyny şoň bilen birlikde de şol günäsini boyun alyp toba edip çykýanyny aýdylýar. Indi Türkmenistanyň şertlerini aklawçylaryň gürläp bilmek üçin ýa-da suwutlaryň, kadylaryň häkimetden garaşsyz bolmak üçin Türkiýeden nähil görürler bolar? Şeýle diýin, biraz bolsa da bir halkymyzyň biraz bir şu temalarda biraz gözünü açyk tutmagy gerekmekdi. Ýa-da sebäbi bu taýda näme bolsa da näme örnek alyp bilerler. Turkiýada näle bir aklawçylar azat şekilde hareket etdi, kanunlaryny dolu berja etýär we dawasyndan vazgeçen oklar. Şo ta günäkärlenen kim bolsa şonu alyp çykýança edilip bilýär. Ýa-ni alan pul üçin, töleg üçin öz işini dogry düzgün berja edýär soňra sen şeýlemi? Dogrudur, edil şeýle. Türkmenistanda da aklawçylar we olaram hak alýarlar, hashtag alýarlar, pul alýarlar şo aýplanýan adamlardan. Emma olar türme ýa-da deslap tutsagana çilim etmekden başga ýa azyk geçirmekden başga zat edip bilmeýänliklerini aýdýarlar diýen maglumatlar bar. Indi Türkmenistanyň aklawçylaryň işi dogry düzgün diýip bolarmy şu ýagdaýda? Yok, hiç hem dogrudur. Türkmenistan'da aklawçynyň mentaliteti yok. Aklawçy ýöne suwtda bolsun diýip şu gara görünsün diýip şonu tutýarlar. Men hiç denk gelmedim bir aklawçynyň dawany gazanyp çykaranlygy hak. Türk halkyndan näme öwrendiňiz? Köçelerde Türk halkyndan dürli gatlyklary degişli adamlardan interwýu alýarlar. Olar ýagşy bolsun, ýaman bolsun, kimiň tarapynda bolsun, haýsy pikir gollaýan bolsun, öz pikirlerini açyk aýdýarlar. Emma Türkmenistanyň adamlar öz pikirini aýtmakdan çekinýär. Indi türklerden şu meselede näme öwrenip biler Türkmenistanlylar? Sebäbi Türkmenistanda da türk telewizionyasy görülüp, dinlenip otur. Maňa galsa adamlar hemmesem özleri gaty gowy bilýär bu zatlary. Ýöne iň ulu zat gorku mykady. Gorkulary beýik. Hak hukuklaryny bilmän üçin. Diýelim, goldaýan adam ýa-da bir dalaşkärni, ýa-da bir çykyş etse, polisiýa üstü bilen gorkuzulýar. Ýöne onu polisiýa onu gorkuzmana haky ýok. O vatandaş hem hak hukukyny bilmän üçin gorkýar. Men şunu şeýle pikir etdim. Hiç kim öz hak hukukyny kän bilmän üçin ýa-da konstitusiýany bilmän üçin organ işgärlere gorkuzma politikasyna giripdirler. Diňe gorkuzmak. Indi şu orsiýetdäki ýagdaýlara sin berýän Rus intelligentleri şu gorku meselesiniň gataňyrdan gelýändigini, şu Ivan Groznyň bäri şu gadaply basyp ýatyrışlardan bäri gelýändigini, soň bolşewizm bilen muň uly derejelere ýetirilendigini aýdýarlar. Şoň bilen birlikde Rus paçalygynyň başga halklar koloniýa etmek bilen birlikde Rus häkimetleriniň öz halkyny hem koloniýa öwrendigini, erksiz, pikirsiz adamlara öwrendigini aýdýarlar. Şoň bilen birlikde de şu gorku meselesinden çykmagyň bütün öňkü Sowet giňişliginde uly mesele bolanlygyny aýdýarlar. Indi siziň pikiriňizçe Türkmenistanlylar bu gorkudan nädip çykyp biler?
Türkmenistanlar biraz bir öz mentalitetini öğrenmeli, hakkını öğrenmeli. Daşarda gören tecrübelerini yurdun içinde praktik edip görmeli, men fikirimçe. Daşarda svobodny yaşap bilýärler, daşarda taryhyny ýa-da bir başga bir çeşmelerden hemme zat öwrenip bilýärler. Şu öwrenen tecrübelerini yurdun içinde praktika edip görmeli. Şonda gorkusy aýrylarmy ka diýip pikir etdi. Söz azatlygynyň gorkmaly da. Ýagny bir Türkmenistan içinde bir kanunçuluk bir hereket bar bolsa şonu aýdyp bilmeli. Gorkmaly da. Yani gorkman bunu aýdyp bilmeýär. Şu kiçiräjik zatlardan başlay vermeli. Diýerler ki bir kanunsuzluk var ýa-da diýeli bir dokumentasiýada biziatka vardır, zat vardır. Şu zatlary çykyp mediada aýdyp bilmeli vatandaş. Merdan Türkiýeden telefon arkaly azatlygyň söhbetdeşligine goşulyp öz pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sağ olun.